Muhterem musulman doganlarym, Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Gürrüňi başlamazdan öňçä çünki gürrüň bonýadynyň özi şoň üstüne gurulygly. Muhterem Abdurrahman ahun, Teňil ahun tagsyr şi Penjemi Mehrimada, Garabulakda bir bölek gürrüň beripdir. Näçe dagyga gürrüň beren nä bilemzak, ýöne şo gürrüňden 6 dagyga 19 saniýany şu umumy türkmen sähra şony bir höwre giň suratynda, kän suratynda şony neşr edip-de pagş etdiler Fezaýy Mejazyda. We şonda hormatly tagsyryň Mantagy türkmen sähra hakynda höwre gaty ajy-ajy ýüregi dilik gitýän kepleri aýdylygly. Şondan bir näçe degany öňçe sizden haýyş etýäs ki, şo gürrüňe siz gulak asyň. Allah Taala towfyk berse, ondan soram şoň hakynda we şoňa degişli gürrüňler hakynda men bir size gürrüňler bereýin. Mutaassibana şo zat bilmeýän adamlar-da gaty şu mantagada cesur bolup mantagada gezýärler. Şolaryň şu mantagada seýr edip, şu mantagadan ýol alýany, eý millet, siziň nadanlygyňyzdan, siziň düşümsizligiňizden, siziň näpähimligiňizden. Näme bu gürrüň? Hany biziň öňki ahullymyz aýtmadylar bu zatlary? Öňki ýol näde bi? Bize hanafi mezhep bolar, mäturidit ygtykat bolar diýip-de, şolary kowsaňyz bolmaýan ilatyňyzdan. Olar muzdur, ejnebileriň bir hammallary, pul üçin dinini satdylar, pul üçin özüni satdylar, pul üçin mezhebini satdylar. Şeýdip gelip siziň diniňizi elden aljak bolup ýörler. Hany siziň gaýratyňyz? Bes onuň üçin şol agyda biziň aralarymyzda ýaýrady. Ejanyplardan el girdi biziň bi bäşöýli türkmeniň arasyna. Munuň başyny dargatjak bolup, munuň mezhebini elden aljak bolup, bulary digerguni etjek bolup kän ejnebilerden sermaýaguzary bolýar. Onuň üçin, eý görä habardar boluň! Hormatly Tahyryň aýdan gürrüňleriniň bir bölegini eşitdiňiz. Tahyryň bu gürrüňleriniň hakynda ol mukaddemede owal men bir sürü gürrüňleri, zatlary açyklap aýtdym we öwde-de Allah tebarek we taala towfyk berse bir sürü gürrüňleri inşallah men ýene-de aýdyp inşallah açyklaryn. Ýöne şu bölekde bir agahi beresim gelýär, açyklasym gelýär. O-da näme? Bir gazawete naadalana bar biziň aramyzda, türkmen iliň arasynda bir indi bir gazawat etýärler biziň hakymyzda, biziň jemaatymyzyň hakynda. Ki şo wagan naadalana. O ne kadar biinsaf adamlar bar. Ýaňy-da hormatly Abdurrahman ahun teňim tagsyryň şu aýdan gürrüňini eşitdiňiz. We şuňa meňzeş gürrüňler fakat serfen şu tagsyryň üstünden däl. Muhtelef minberlerden, muhtelef mekanlarda we muhtelef zamanlarda ýyl boýunça aleýhi jemaat teblig ýa ol bir ulamalary ki Hurasanda okyp gelipdir, onsoň saňa diýsem Zahedanda, on Sarawanda, Goştda, Beluçistanda da küllen Çabaharda ýa bäzem Pakistanda gidip okyp gelipdir. Şolaň aleýhine şu bir ajy-ajy kepler aýdylyp, bir şuňa meňzeş bar hem ýokumsyz-ýokumsyz gürrüňler aýdylyp, milleti şolaň hakynda Şolardan ürküzilýär we gaçyrylýar. Bir naadylana gyzabat näme? Wagtyka şuňa meňzeş adamlar şuňa meňzeş gürrüňleri aýtýarlar, olara bir edafa bir diýilýän gürrüň ýok, aýdylýan gürrüň ýok. Emma biz ýalak biri, Mufti Merdani ýalak biri we şoňa meňzeş haýsy biri şoň mukabylynda durup, şoň aýtýan kemine jogap bermeli bolup, özünden ma defa etmeli bolanda, özümizden defa etmeli bolamyzda, ştada bir bir Gyzabata naadylana o-da näme ki, hä, bula yhtilafyň yzynda. Yhtilaf döretýärler bula. Tagsyryň abraýyny alýarlar bula. Biziň ulakanlygymyzy sylanaklar bula diýip, şuny şeý diýip aýtmaklary. Şu bir diýseň bir musulman dogan ulakan gürrüň. Ýani hemişe şu wagta çenli ki biz ki bir ýaş başymyz bar. Men ýaşym geçse 45-den geçipdir. We men ahun mollaçylyk egin başyma giremede men 27 ýaşda girdim. Ahun bolsam men 40 ýaşynda ahun boldum. Bir näçe ýyl bäri biziň şu mantygada tebligatlarymyz şul zatlaryň üstünde bolugly, hemişe şul hormatly tagsyrlaň mantygada özleri şuny başlaýar. Men awalky gürrüňlerimde aýtýan-a, mantygy Türkmenistana penja-penja bilen hem fikir, hem agyda, hem meşrep. Oňa hiç bir şek ýok. Ýöne o bir tarapdan, o galan penja derset tarapdan hemişe biz garşy durýas, kepleýäs, CD urýas, gürrüň berýäs. Şonda. Biziň aleýhimize ýok-ýok gürrüňler çykarýarlar, kä bula tagtylaryň abraýyny alýarlar falan etýärler. Halyňki onça özleri başlaýarlar, soňram barahym biz şu zatlary aýtmaly bolýar. Ýani öde bizä şu dogrusy musulmanlygyň asyl gürrüňi şu. Biziň şu gürrüň bermekligimiz şu şu gürrüň bermek nämeden çürim? Serfen defi töhmetden çürim. Hormatly Abdurrahman ahun teňňe tagsyr şeýle bir töhmetleri gurupdyr. Biz indi iliň arasynda ýaşap ýat, doganymyz bar, gardaşymyz bar, dostumyz bar, ýarymyz bar. Biziň-de özümiz bir şey ynam eden adamlarymyz bar. Şoňa jogap bermeseň, şolaň özi seň hakyňda näme etýärler, betbinlige galýarlar. Bizem mejbur bolup serfen özümizden töhmet aýyrjak bolup şu gürrüňleri berýäs. Ýogsam biz haçan başlapdyrys? Şu wagtam mana bir däne mysal uraýyn. Hormatly Ahmet ahun Tana, ýaňky Akgalada men pir diýip oturan, Seýfiýe ýaňky Seýfiýe Tofylyň Malahym başlyklarynyň biri. Özi öňçä geldi Akgalaň minberinden, Lap zymgaň minberi. Ençeme adam oty. Hiç kim oňa palan at diýip aýtdy diýenak. Emma aňyrdan aýt diýip aýdylan ýalak, Bul näme diýip, bişeref tebligy ile biziň jawallymyzy gumrah etýärler, falan etýärler. Agzyndan gelenini aýtýar şu zat. Soram buna baryp bize berýärler, biziň ýüzümize urýarlar, size şeý diýdiler, şeý diýdiler, siziň aňyňyzda dogry däl bolmaly. Ine kim jymgadan gürrüň berip dur siziň hakyňyzda. Oňa gelýär, biz bir CD urýas. Şeýlelikde towçylygy biz kabul. Emma şu towçylyk dogry däl. Muň bu aýtýan gepde nahak. Hanefi mezhep şeý diýýär. Onsoň biz näme bolýas? Biz yhtilaf döretýän bolýas. Biz tagsyryň abraýyny alýan bolýas. Ol ýeke jymgada biz ýamanlap gepýär. Ol beter tagsyr hak aýtdy, ajap açyklap aýdadaýdy. Oňardaýdy, beter ýerine gürrüň berdi diýip, ony beýleline aýtýarlar. Nagadar bir naadylana gazabat. Ýa inälekem Ýaňky Ahmet ahun Gurbanpuryň siz ýaňy näçe bir iki-üç aý mundan owal men şoň hakynda bir näçe bölek gürrüň berdim. In hemme milletiň ýanynda ýamanlap gezip ýördi bizi. Oň bu beýle bir kepler men aýtýandyr diýemän men yzymdan. Bir iki sany dost oglan gidipdirler, ýanynda oturypdyrlar, şoň aýtýan keplerini debit edip getirdiler. Men gulak asdym, jan Hudaý muň aýtýan kepleri näme? Şulike şu gürrüň rahat şutursyny aýdyp dur. Belli däl başga adamlaryň ýanynda näme diýerligi. Näme diýýär? Amanallahu nauz bile ýehudi diýip dur. Döwletiň mozdury diýip dur. Mahsus şy yhtilaf döretmek üçin goýlan diýip dur. Bile görşe yhtilafy kepleri keplemese, şuňa meňzeş tagsyrylaryň alhen CD gurmasa palan etmese, bi asla muny bir daga-da goýmaýarlar. Şundan üçin goýlan adam şuňa özi diýip. O men jan Hudaý bu näme diýýär? O sen oňuşda sen ondan soňra fezaýy mejazide-de özi jüret edip Amanallahu nepiriň agydasy dogry däl, falany dogry däl. Onsy dogry däl, munsy dogry däl diýip, o-da üstüne külli jahana bilen ýaýratmaly. O biziň adymyz bar, abraýymyz bar, biziň şahsyýetimiz bar. Alyp barýan ýolumyz ýalňyş bolsa biz toba etjek ki. Oňam şun ýalak ýerde biz mejbur bolýaň, kepleýärsiň, CD urýarsyň, fezaý mejazyda, hakykyda hem sen şuny ýaýratýarsyň. Onsoň biz näme bolýas? Biz bolýas yhtilaf döretýän. O ýaňky Ahmet han Guranpur näme? O şähri Faragyň ymam jymasy, falan ýeriň sylagly tagsyryň falany abraýyny alan bolýar. Nagadar bir Bir naadalana gyzabatçy. Ýöne maňa hak aýtjak da bolsaň sen şuny aýdaga. Öwçe özleri başlaýarlar. Bizem mejbur bolup kepleýäs dogry. Ýohan şu wagt şu gürrüň inälekem Abdurrahman ahun Teňli ahun tagsyryň ýanynda şu wagt men şenbeden bäri şu kompýuteriň başynda babar etýän iş bazara gitmekden kyn bolgy. Nämeden çirip? In hemme dost oglanlar haby şuňa bir zat diýsene biz öýden çykarýanlyk etmedi. Bu dogangarda şeý diýipdi. Bu beý diýipdi. Bu da ulakan tagsyrynyň biri. Muňa bir zat diýmeseň indi sen näme? Sen öz oglangyşyň saňa ynam edenak. Öz dost-ýaryny saňa ynam edenak. Bizem mejbur bolup şu zatlara jogap berýäs musulman dogan. Ýa ine kem Täsmen ahun tana diýýär şu Akgalada. Men şu wagta çenli şah-şah bolup oturyşan adam indi daşdan bir gördüm ýüzüni gördüm. Muny bir ahun ahunçylykda ýa bir mesjidiň e, iftitahyndan çyn çagyrypdyrlar. Täze metjit salypdyr, şoňa gürrüň ber diýip. Menbere çykyp jamaat tebligiň hakynda Hulasa şu Horasanda okyp gelenleň hakynda, Zahydanda okyp gelenleň hakynda, Pakistanda okyp gelenleň hakynda şeýle bir gürrüň beripdir sekgizaýyga bir zat, bir agyz kafir diýmäpdir ýöne. Şoň şu aýtýan kepleri kafir diýdigi ýöne. Dinsiz diýdigi. A sen munafyk diýdigi. Şoň bir adam ýeke kafir kafir bolup gepýär. Ol ynananak. Biziň aramyza gelip barahym biziň dinimizi ýamanlap bilmeýär o. Emma zahyran musulman şekilinde bolup Şu forum bar iliň arasynda milleti gomrah etjek bolup beýany märef etýär. Osam şo tada bizde mejbur bolup jogap berýäs, zat etýäs. Om ahyrda şo tagsyryň özüni, sen tagsyr seni kişi gat jüretiň bar keplemeklige gel oturyşmadan çilim diýen ahyr gelebilmäni şo durşuna bolup galdy. Ony aýtan näme bolýar? Hormatly Täçmät ahun tana şoňa meňzeş adamda hak aýtýan bolýar nagadar adamlaryň hakynda. Biz bolýas yhtilaf döretýän tagsyryň abraýyny ýat baba siz şulary bir kontrol ediň. Şularyň menberine habardar boluň babajan. Siziň siz eger wagan gürrüňiňiz bolsa, wagan bähsiňiz bolsa şu uly iliň arasynda ahunçylykda şu gürrüň bermek nämä gerek? Jumgadan şu gürrüň bermek nämä gerek? He? Iftitahiýe mesjidde şu gürrüň bermek nämä gerek? Sen eger wagan ylmyň ma, bilmiň ma, ýüreň awuýamy seň, jüretiň bamy seň, şahamatyň bamy seň, O gözüňe dönen toparlaryňyz bilen geliň, oturyşyň, açyşyň-da şu gürrüňiň näme muşkili barmy näme. Bolsam şol gazawaty naadlana eslen dogry. Şu taýdan Nurul Enwarda 219-njy sefende gelýär, Es-sakitu anil hak şeýtanun ahras. Haky bilip durup keplemeýän adam lal şeýtan diýipdir pygamberimiz. Ha. O şey makulany bäzden pygamberiň kep diýipdirler, bäzden mana mukuf al sahabi diýipdirler. Dersel surat hak kep, Kur'ana muwafyk, sünnete mutabyk, haky bilip durup keplemeýän adam lal şeýtan diýipdir. Şo taýdan inşallah öz jaýynda şu hormatly Teňrahun tagsyryny şu aýtýan gürrüňiň hakynda inşallah men bir sizi aýtjak gürrüňlem bar we sorajak zatlam bar we inşallah taala gyzawat hem näme şi millet bilen muň hakynda soram naadylana gyzawat etmäňde ha hafyz ýolma hormatly Teňrahun tagsyryň abraýyny alypdyr baba siz bize abraý goýmapdyrsyňyz ki siziň manaky abraý bizden siziň başga biriniň abraýyny alýarlar. Oň şu bir gaty bir ýalňyş musulman dogan.